Thomas kurtardı. Amenin tek planla edip yetişmedim diyenler. Ömür gidip var ya ömür. Thomas'ın ne geliyor ne deyip boza. Allah sağlıklı şöyle getirsin. Vay Gülcan. Olcan. Qo'may ataylan. Atajan keypi oğlayı. He? Bir aylava otpuska gittik. Otpuskadan emine şu netiveden çıktık. Bugün bağa vada geldik çıkış etmeyene. O arçmana giden bizde telefonu koyup gidip de. Bilen mi? Ağay iyilerim sonra ya da ağay. Neyem olursa telefon neyem oluptur. Öyünü alıptır, maşina alıptır, dükkanı alıptır. Sonra ayda Oğulcan'dan diyeler. Bana katı keyip köklağıyın. Eşitmedin mi sen yurcuna? Eşittim. Neyem olur? Neyem için keyip kök. Neyem için? Telefonu arasına çıkıptı. Şeylim. Hiç kim sen etmeyendir. Mağlayla ezbey. Hiç kim sen etmeyendir. Ümfümlük. Ana keyfim kök. Bak gelin vay tant edersin ederet. Dostlarına Kapitan Klive çıktı. Benim YouTube sahifamda var. Hem bilet filmde koyuldu. Köp kişi soraptır. Sapaniyede, ses var öz yok. Sapa bu at okudu, şoň üçün. Yerine jın aytdy. Niştayda ağzasy milyarlar esasanam şu klip üçün kän ihlas edildiğini. Sadyn işler Recep Bağayev dostum köp sağ olsun maýdan. Klip işler Bekişta maksatçan köp sağ olsun maýdan. Hem ne klipde tas topar vurunap beren Miami köp sağ olsun maýdan. Tam görmediklerimiz mağazada da geçip görün o fikirlerden okuman komentarda. Bilen sağ olsun. Aşgabatdan yürüyte gelen mehmanımız Mehmet Nazarov'la birlikte. Ağam salamu aleyküm, hoş geldin. Selam, aleykümselam. Qo'may deylan. Allah şükür, qo'mayagını iş yapıyorsun tamam. Şükür taňrat. Ağam bir soramız var da muşluklarından Levat'ta. Levat vilayetinde gözüňe näme geldi? Ay, plan da gözüňe gelme asli Levat vilayeti ben. Hem de vilayetim o var Levat birinci ayratınca bir yürüyüşüm deyir. Toyda gelende bir gelen mihmanlar da atlar has bir kilik şadiyan has şatrap geçirýän alıp görýär. Onuň bir ýaly bir mihmançylyga gelýän bagşy diýdi näde rapper gowy garşalýar, gowy kabul edýärler, şo minnetdarlyk bildirýär şo. Düşündüm ağam, köp taňry ýalgatyn aýtdy. Täzelik gelmenim netip boldy, täze duýetlary, garaşmalymy, muşluklarymyz netip boldy. Netip boldy o. Canım sağ olsa gelmeli. Netip ondan hem şu gün bize tüpene var. Kene kandidatlar önümler bize suyuculuğunu verdi. Mehmet Nazarov'un dedi. Şu aydınlar suyucu oluşalı. Şu kenek tordunam dağıdım dedi. Ovad kosulsun dedi. Sağ ol, çağırıyor. Sağ ol, tınayt adam. Yine bir gede kepleşen dağıtış. O ne mi? Rabotuyum. Aşk bize bir şans daha verecek mutlaka. Korkma. Sana bir başkası dokunduğunda adını hatırla. Dostlar selamun aleyküm. Nesibe edenden nete adaydım ha. Siyom kahveli kliva geldik. Kanyaşna kim bilen? Aydın bilen. Nesip olsa. Udaçım. Yurdumuzun Usat Aydınçlı Türkmenistan Dövleti'nin ahtıgılan artisti Rahim Gurbanov şeyle bir toyu ovadan yukarı kaçtı. Soğudu ağamcan köp sağ olsun ödeyat. Talishan köp sağ ol. Tuğulema Nuran restoran toy mekana geliyor. Begen geliyor. Men arada TikTok'ta ben bir video çekip koydum. Gördüm ben sonu. Gördün mü? Şonu Europe'dan şonu restoran yolbaşçılara maaş etmedi. Tabii sahna gelende tədəcə aparatlar, tədəcə mikrofon, hem stoykamda için gurnaptırlar, şu bağışlar boy akşam bir gövünü zayıp bir çıkış etmek için gurnaptır, şonun için şu restoran yolbaşçılarına katavur, naydiyat Nuran'ı toy mekan şu zalinden tek bol kurum da yöne hipoda yok mu da bir ağamcan, artancan toy ediyor, şun toyuna gelmeyene, garasyan, şu toyda da çıkış etmeyene, garasyan tebi diyten daşından bir katı ütköşük ovadan yürüp veriliptir da çünkü gödeli üçün. Rahim ağa, seyredin şu toy mekanına giren ha, girende ilk bilen
gözüňe has hem owdan faýdan düşýän zat näme? Ha ütkeşik bu ede şu zalın kimi. Ede şu dalym. Şu dalın birasi tümlerin ütkeşik owadan etdi. Lustrolary, ýaşsaň oturýan ýeri. Hemen aýratyn iň bellek geçmen zat. Bagışlar üçin aňyrbaş aparat, aňyrbaş aparatlary durdary, kolonkalar, mikrofonlar. Şunda çykşy diýende taýlykçan olen bir lezzet alıp çykşy diýen. Henen şu ýerde bir aýratyn men sawatyn aýdatyn gelýän bady. Şu nurany toy mekanyň ýanky ışıklarla berýän olanymyz bar. Şu şeýle bir ahlat etýärler de bedegler bar. Şu adamlar joşurýar. Şoň üçin men gatly minnetdarlym. Selimcan aşaňady. Selimjana men aýratyn minnetdarlyk bildiren. Berekellah Selimjan. Köp sag bolun. Rahimjan toýlaryň köp bolsun. Talikcan sana da tunu talam üstünük yar wazn toyun köp bolun tuwaly köp toýlar biledi çykşy diýär. Berekellah. Ýaşdyň aramadan ýam giden adama ha ödüň dinledi bilýän. Ölkän bolsun. Hawa. Ne diýip boda şu ýerde size garaşýar. Tamam, şu ada to ýada ýada. Tamam. Toýlugyny köp bolarlardan biri şeýle gödelik bir diýýän türkmen milli lideri gahrman arkadamynyň arkadaly gahrman Fevdarymyň janlar. Tawatyn Türkmenistan ýurdunda Allah aja toýlumyz köp bolsun. Amin. Köp sag bolun. Şunu kesmeň oýun bolar. Ählan dostlar, bu tuweleme goşugymy toy mekanymyzda biziň ýurdumyzyň iň bir meşhur aýdymçylarynyň biri Mekan Ataýew hyzmatda. Mekanjan şeýle soragma. Live production diýilende gödöňe näme gelýär? Şunu elmalayın. Şunu gowurlayan. İlkülen ayem bilen assalamu alaykum. Live production hemişe kali olanlar berekellah. Live production dilenne atamjanyň sag bolsun. Live production'yň direktory. Onuň live production'a bir foto giňişine olan bolmaly. Ataş çerkezdi. Foto giňişine olan şeýdi şurada düşýän var. Hemme ýigitler super, hemmeňde söz ýok. Ähli tarapdanam ussat olanlar bar. Toýlar şeýle bedeýärler. Iň soňky iň aňyrbaş kaçysy bilen size üstünlük arzu edýän. Hemişe kali forever. Serediňini şeýle bir owdan soralar bar. Ileşler sorýar da Mekan Ataýew diýe. Näçinji ýylda toýa çykyp aýdym aýdyp başlady diýerler. Men wara dogry maýsam men kişilikden toýa gidýän ýöne uly maştap toýlar meselem Türkmenistanyň ähli künjegine 2001-2002-nji ýyllarda gidip başladym men. Ondan öňür okuwçy döwrüm marda maryň owalaryna toýlar soýýar. İkinci soragym öz tuweleme şeýle bir repertuardan şeýle şowkun aýdym salar bada. Meselem Mekan Ataýew açyk gelýän bir aýdym aýtdy diýilenne. Näme aýdym aýdardyn? Öziň gowy aýdymyň repertuarynda. Ay men wara isän aýdymam erwet göremok täbi. Toýda adamlar tans etdirmek de men fişkajym bar aýdym aýtmak menden tans etmek sizden ýa. Diýjek bolýanym islenni aýdym aýdyp biler. Emem tans etdirebiljegmi? Garanti kepil bada. Ha. Mesela köp sag bolun. Bugun tuweleme goşugymy toy mekanymyzda meşhur aýdymçymyz Mekan Ataýew mehmançylykda live production komandaty bilen. Ha, size de üstünlük arzu edýän janyňyz sag bolun. Toýda görüşelim. Любой karda bir adam belli bir derejege gelýär. Belli bir derejege gelýär boly. Onu köpçülik tanaýar şonu. Ha. Onu köpçülik sen ýanky seriýalan görenok. Şunuňmy? Dereje näme dip geldiň? Şonu bilen ok. Näme tinçlikde atda işledin, günni tikgenden mersen şunu dip gördün. Ha. O taýjak zatdyr. Suat köpçi Gönül duran mekanı var ya. Ha? Taýjak Ha. Şu mekan näli ýasalany? Ha? Nirden derdi, nirde finçilik çekdi. Ya nirde bir. Näçe ýylyň rahmeti ýatyr. Şonu bilmeýärler. Ýok. Bilalaşýan. Artık maçta ora hemen artık maçam jogap şu. Aýratyr. Sen ýa-şo görkezdim de şu açyňa köňellikler görkezdim men. Onuň şondan soňra şu gurulmalar edýär Arturda. Doğru aýdýan brat, biz bar. Her kim hem hökman rahmet çekmeli. Çekseň rahmet ýagar rahmet diýär şoň üçin. Rahmet çekseň hökman iýdi bolýar. Bolanok diýip durmalar. Iýli edbermeli. Şoň üçin hökman işleri görkezdim. Ýa-ni bilmeýärdim. Bir gün bilmese bir gün bilýärler. Näli bilen gelinen ýerler. Olmayan. Hatma. Zahmet olsun, uğruna olsun Allah'dan. Dön himmeti wagtyna meter awra getir. Aydın zahmet öyle. Bak işte. Yok, Diye biz bile alın bay. Ama Allah diyor.